Aleyküm selam Yiğitler hoş geldiniz hepiniz. Yiğitler bir samsa like gelinizler. Geldiniz sıraz like basıp son komentara Yiğitler. Kıyın görmeseniz. Selamun aleyküm, aleyküm selam Yiğitler hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz Yiğitler. Bir minutlyk ýaras, ýarasa, okey açylsyn. Okey. Böyle böyle erkin. Onsoň näle ýagdaýyňyzda ýigitler? Oho, Güçmyrat. Daýançjan näle ýagdaýlar ha? Aleyküm näle unutma. Ay bolja, basdy başa. Normalny sen näle? Ýüzüňe sara sara maska ýene Daňym daňym edipsiň. Bizde serek topsy bilen bile. Şarkıdaky sumka bak gelişine almaşaýyn sumkany. Karoçe aha Kadyr zatdan Gamelop'dan girýändirin zada. O PUBG. Şu bada erbet men. Näme boldy Serdar? Saglykmy? Towukly zat goýaýyn sumka nätdi towukly sumka. Eziz. Eziz. Eziz bahayda sumka da yok. Goýa. Sumkajyk mumkajyk. Ay, men ýadaýan diýär, oýnap bilemok diýär. Sumka dursun. Ýel turýarmy Türkmenistanda? Änewde diýýär. Baý ba. Biraz edelim onda. O nähili programma we nädip geçirmeli azajyk şundan aýdyp geçäýdä agam. Kompýuterde nas Näme nas bilen VPN işleýär. Karoçi VPN-siz giden ýetler suçtaýdan Gameloop'a nädip girmesini Chrome-a karoçi Google-a näme zat internetden giren bolsaňyz karoçi Gameloop diýip ýazýaňyzlar karoçi Gameloop download diýip ýazýaňyz şutaýda Android üçin bardy PC ýazyp goýan PC Android emulator basýaňyz şutaýa Näme açylan aý? Ha. Call of Duty oýnap başladym aýyn. Call of Duty. Men näme bilet oýnaýatym ony. Kaz şuradan skaçat etýäňizler ýa bolmasa e, YouTube'a ýazyp görüňler. Kompýuterdäkisini. Kompýuterde de oýnaýatym men. Telefondan zat etsem kompýuter, kompýuter zat etsem. Hazırlar goýdum ha PUBG zaten. Karşı Game Note diýip ýazýaňyzlar ha ýigitler. Girýäňizler şol zada. Skaçat etýäňizler şu programma şunki ýaly bolýar karoçe görkezeýin. Şunki ýaly bir programma gelýär. Skaçat edenden soň. Onuň içine içine girýäňizler. Şunki ýaly çykýar. Şöyle. Şuradan soň karoçe PUBG hem çykýandyr. Şurada geçip durýar. Şuradan eee nemet diýip çykýandyr. Gur diýip çykýandyr ýa bolmasa da orsça näme işçi? Näme zat? Oýunu ha ustanovka diýip çykýar. Ondan soň gelýänler şöyle nastroykasy vardır. Nastroykasyndan eee kompýuteriňize göre ejizliğine, güçlüğüne göre taýdan karoçe zat etýänler 90 FPS 180 Şoňa görä dogurlaýaňyzlar. Ondan soň PUBG-ni skaç edip PUBG-den şu taýdan giriberýäňizler. Salam agam gowumy? Lep Lebapda ähli zadam gowumy? Kompýuterin öpeýin. Ýigitler, hoş geldiňiz hemmäňizler. Karoçe men daşary ýurtda bolandan soň VPN-siz girýän bilemok. VPN işleýärmi ýokmy, nädip VPN işleýär. Hiç hili zadym ýok. Durja ugratdym. Ýiti durja ugratma. Peýdasy ýok durja ugradan soň. Svetlo Salomon brat. Onda on Twitter siz näme otmuşsunuz? Karaçulo bas çektirin. Näme basaly? Pakalyk çäre basaly mı? Agam bu programa mende açylanok şu wagt VPN näme VPN'li mi bu website? Bilmedim. Karoçi PUBG'e girýän olsaň VPN'li bolmaly. Çünki bilem yok toşny. Şu näet koy karoçi nastroyka girýän, nastroyka girýän. Şuradan soň neme vardır. Dur berdar, dur. Şöyle girýän. Karoçi zat yazan. Türkçe olsa da denetim masası bu näme çykýar size bilmeýän girýänler. Şu taýdan karoçi ne başladım. Programalara girýänler. Özelleştir. Karşıdan Game Loop top ýandan iş style seret durýar. Udaldet ya. Hem yerden udaldet edenden soň täzeden skaç edip gör. Toşdan bilem indi. Arayında tamam kompüterde. Şoför VPN goş. Hmm. Soraştırık ama yeter. VPN işleyenler ben toşunu bilmem abi. VPN kullanılmaz soň. Ben çördüm sen ben şey. Alo. Böyle böyle. Okey. Kompüter. Hani itler täzelenler bar olsa samsan like çağız itler 12 adam görüldü şu at. 6 san like. Yiğitler F ile geldiniz. Birinci like basın son komentariye. Çünkü like basmak adamlardan çıkan şu server pen işleyer. Ağam sende şu at VPN bar mı kompüterde? Yok Kadir. Kadir. Yok VPN. Benim goştum Wi-Fi eciz olan son Bolanoga kompüterde. Ağam arayın M4'ün aldı. Karaçı zady neme bilen bağlanlar Wi-Fi'ye. Kabel bilen. Wi-Fi'nin özünün kabeli vardır ha. Şu bilen kompüter zaten hasonda işleýär. RAM eciz bolsa bolanok. Menki RAM 4. Ha RAM 4 bolsa kyn. Onda da bolanok. 4 RAM eciz diýdiler. Eň azı 8 ya 16 olmalı. Benim başta kompüter alan wagtym karaçı 8'lik 8 RAM bilen oynayatım ondan soň. Hali Näçe 5-6 ay olandyr. Bulan olsa 3-4 ay mı näme İkinci 8'lik taktım 16'lık ettim son. Şimdi nesip olsa zaten olsun ne olacak? İşlemci. İşlemcini soğutmanı. Çünkü yaz olandan son iyice kız da. Bunu ýaly karoçe bir PUBG'nin özüni oýna otursan gyzmaýa da hem canlı yayın edip hem ýa-da bolmasa videonu nemeden wagtyň video sahran eden wagtyň gyzýa da. 6 16 çalıştın dost. Çalıştın ha. 8 alıp son 16 çalıştı. Aha 8 aldım. Ön karaçı kompüter toplan wagtym 8'lik özünde vardı. Karaçı koydurttum. Ondan sonra 2 sany palasa olandan soň 2 sany 8'lik koydum. Yine öňünden bir san vardı. Son yine bir 8'lik koydum. 16'lık oldu. Aýtdym ha. Türkmenistan'da GameLoop'un 4.4 versiyasında açýar PUBG Mobile diye. Hmm. Ben dayanacağım. Ben bir arena açık görüyorum. Gidiş versiyonların. Yiğitler. Arena açayım mı? Açık koyun girecekler gelsin. Sen gürleş otururuz. Hezledip zaten oynadım ama bu oyunu. Ne zat şu. Arena oynadım o hezledi o Kalaşnik'te. Belli ki A, B, D nimelerine gorayan zat var ya karaşı. Her yere zat verer şonda 50, 51 adam öldürüpdür. No. 72 17 72 17 546 46 kod 1 Gelin reska ambarcık. Açık dursun. Sesim zaten normal mi itler? Sesim bir sırayla. Sesim normal ötüyor ha. Vallahi Muğri'den dolanım neyim şimdi olan. Neyim de atışmalı. Tapada yok yiğitler basın neyim de atışacağız gelse. M24 oýnasaňyz ise M24 oýnaň. Avtomat oýnady, oýnasaňyz ise avtomat oýnaň. Kelläňiz gelenini. Şapyrdadyň diýýän. Numara açyk kişileýin men näme diýdiňizler. Şuňky Daha hiçbir zadyndan olacak diýdi. Näme-de atışmaly. Erencil haçan bolar? Erencil karoçi ýigitler birazjyk adam toplansyn da çünki geçen düýnem bile adam kän olmady ara. Adam toplanan şey 30-40 adam olsa. Okey. Vay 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 vay. Anın gelýänler ýigitler ýuwaş ýuwaş. Dost ýaryňyz, tanyş bilişiňiz bar bolsa da çagyryşdyryp, goýuşdyryp oýnajaklar bar bolsa. Girsem yetişecek yine. Havan payment olursa onda. Olursa onda. Said aleykümselam. Adım Zed Lord. Bolya bolya Erkincan ha. Başlattım yiğitler. Bakalım çare ne olsa da ondan sonra da geçer yiğitler bu. Düğünkü yalı hem oruca bar olan var. Şundan basarız, basarız. Adamlar açık toplansın. Tınk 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 tınk. Güzel etken evet olmayı mamla. Seni seveyim Oy birinci bir gil. Joker aldı. Açlar açlar. İyi görün ok. Ghost arkanda oğlum görün ha. Hazır. Naşit oyna naşit oyna. Seret görün ha arkasında arkada da görün yok. Adat Joker 3 kill aldı. Marinoğlu bir bir kill aldı. İkinci komandadan. Oy Joker'i güpürdetti. Fight PUBG sağ ol güp. Bitle gen gürlejek däldir abiler kellem ağrıdı birazcık. Gürledim sağ kellem apşa ağrıyor. Gen gürleme şey bir yavaş yavaşlıktan. Zaten diyecektir. Ne dediniz? AVM'cik. Hani Joker. Kırkız oynama. Aha, M24. Arkanda Joker. AVM'cik Glenodor Kaos takımı. Oy. Vur ölmedi ötken AVM öyle. Bolmasa bir gece kursan gideyim el neresinden vursan AVM öyle. Ya gyzyl wagt durdy. Hani Chaos takım ikinci komandadan Karaçı Tümghost 7 kill aldy. Birinji komandadan Näme Anguba Stout. O ne alada? 5 adam. Oy. Bilmiyorum şu an ne aldım. Ha bir kelar bermem bersene akça. Keller derman versene bak kellerimi aratıyor içinde. Hani hop. Böyle bilmedi. Oaz böyle. Hani hop. Ay. Al ölmedi. Kana Emre görülen. Var ne var. Täzeden sandıklar oňa alyp duruyor ya. Kadir Türkmenistan'da näde alyp bolýar bilem o satmaly ýerler diýdiler. Yani da şeýtden sat kart bilen alýar, kredit kart bilen ýa bolmasa banka kart. Visa kart bilen. Aha bomba somba. Hani hani Uy, oňa ne? Bere ne oldu oňa ne? Bereketli adam 12 kill. Tam Ghost bilen Mere ne oldu ikisi 13 12. Oňa ne hereket ot. Ey, malachik, malachik, malachik yiğitler. Malotçik yiğitler, malotçik. Reis krizinden açacaktır yine de. Mahkum atıyorsun. Başlattı brat. Başlattım ha. Durmam kaçsana. İyi verme ayıkla bir mi taşça? Gelin gelin yiğitler açtım. Gelecekler. Risk gelip bilendir. Hı, kod yazmam ben. 72 72 72 72 0 45 45 kod kod var. Kadir yan aýtdym ha. Türkmenistan'da bilemok näde bolýanlaryny ýöne eee daşary ýurtda viza kartlary bilen alyp bolýar. Onsoň ýeter. Hani aýdyşdyryp duruňlar, diýişdirip duruňlar. Kim näme, nirede näme etýär. 3 aýlykda näme edýäňiz, okuwlary gutarandan soň okaýanlar bar bolsa. Bambi edýän işiňiz, goýýan işiňiz. Bak alyp bolanok diýsene. Kadir bilmedim ben Türkmenistan'da toşunu bilmedim. Ýöne zat alýanlar barmyş Türkmenistan'da 660 ucan karaçı 1,5 milyon 1 milyon näme diýdiler. Toşunu bilem ha. Kaç ýylda näme çekdiniz o yiğitler? Ucu alyp oýna pul ýatyryp. Gerek ýer ha. Adam kod näme? Kod ýokarda ýazdym ha. 72 72 045 72 72 045 kod 1. Kod 1-dir postoýanno. Andres ýeriň başda çekdim. İki adam. Edilseňiz oýna puly ýatyrmaga. Ha, Royal Pass aljak bolýanlar ýöne alyňlar Royal Pass. Döwran jan hoş geldiň. Royal Pass alabilýänler alsynlar. Ya bununki ýaly sandyk manda bir ýagdaýyňyz oňat bolmasa, karoçe artan şüşen puluňyz bolmasa pul ýatyrmaň zada. Bir oyun üçin onça men misal üçin Türkmenistanda olsam men 1,5 milyon verip almazdım OG. Doğru öyle de. Çünkü Türkmenistanda 1,5 milyon normalny pul arzan pulum däl ha. 1,5 milyon tapmak üçin hem köp adam mätäç şu 1,5 milyona. Team match. Let's go. MR 01 Sait Velikov 3'e 3 mü? 3'e 3 3'e 3 mü? Ha 4'e 3'müş. Ya birinci komandadan belek bir nire etdi. Aha. Birinci köpürdedip başladylar. Bir minut düşünem edeyim. Ören oňat 1-1 2-1 İkinci komanda 2 öňde var ya. Ya nasıl da Mal diyor 9 alaydı. Renault. Oy, Drabayk yaman zada. Gat hervet zada Drabayk yakından bilet. Güpürdet ya içeri da kansa. Fight, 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 fight. Of. Ah, Bayty. Bayty nätýän Bayty? Bombajyk. Aha, no bro. Gidip barýar. Oý, malades. Bere ne ol buran karaçı hereket ören o da var. Atışsız adam atışları. Oy, nerede öldü la? Kadir men daşarı olandan soň bu hem YouTube'a başlandan soň almasam bulan ayetler. Uf, şu drava gelip pizdes adam. Bu drava zat da var karoçi. Ne zat şu Free Fire'da var. Free Fire bilýänler bar olsa. Bilýändir o drava. Oy, öyle kuf ne ettin o? Geliyor. Gömüldettin. Ay ya magic bilen alaydı. Byte 9 adam. Oy. Renault. Renault, Renault. Of, bravo yine de. ML 8 adam. Velik 10 adam. İkinci komandadan Byte Renault. Birinci komandadan ve Velik Renault. Gidip barýarlar şu wagt. O bile. Aa, don't yeter. Canlı canlı. Hani Baytı. Aldın grada dur. Adam öyle ha Baytı. Uy bizde can az kaldı. Gitme bomba zyňdy. Vur ona da Brok. Öz bombasyny etdi. Velik näme etýäň? Öz bombaňa özüň You're gitdiň. about to win. Velikov, Velikov. Oy Mere. Mere ne olur näme etdiň ha? Hany. Velikov verilen. Ah. Nice, nice sömürýär o ara. Red team victory. Bravo Yiğitler, bravo. 48 10 10 Yiğitler. Bravo. Işin diňe güpür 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 gidişiň o. Kod veren 73 26 73 26 294 294 kod no kod 1. Eski gelecekler bu arası. Çünkü ya gelip dursalar risk riski başlatsak size uğraşmayanız hem oyun oňat gitýär. Oýnaýan, onda oýnaýan ýigitler bar amma des. Men telefonda hiç oýnap bilmeýän ok ýala. Myşkada da ucu kompýuterde de elim derläp başladım. Myşkaydan etmeye karoç dür bilek düğün düğün neme edip başladım. Yo telefon ýala dal. Normalno. Telefon biletken zat etýär alyp gaçýar bilin. Oýan bir ýana. Kagagaret ya Kagagaret. Oy. Нормально. Hany bir adam riski. Hoş geldiniz Yiğitler täzelenler bar olsa hoş geldinizler. Yiğitler karoçu agza bolmalyklar täzelenler bar olsa kommentariýa ýazyp bileňzoklar Yiğitler agza bolmadan. Men girip oýnaýyn men bir konu näme gelecek yok olsa. Slow gelecek mi? Gelecek diye. Hani bir adam Hitler. Eski başladan bir adam. Hı, geldi. Başlattım. Eski. Gater ve sovara. Kno Ghost. Team match. Let's go. Hani Birinci kili haýsy komanda alýar? Oy, birinci kili ikinci komanda aldy. Bir bir normalno. Oy, groza mana erbet etýän ha. Oh, nice. Oh. AVM'cik o da benim oturuyor AVM'ci o. Oy. Eine weiter. Ha, meine. Vurdum. O, блядь, нормально. Great. You're about to win. Oy nere no bu nämedir 14 kilo lan ha. İkinci kamanany bayt bilen nere on nere bir ikisi götür otur. Red Birinci team komanda. victory. Ay. No don't hitler on oynanır. No don't. Renat. Zada çektirin indi hitler. Bu kiçijik karta var hem marja barlygyny. Şunu açacaktırın. Barly goýaýyn. Neresi gelip bilen zaten hiç gelecek mi oynayacak mı ne mi edecek? Kod vermedim ha Yiğitler. Gelin de size. 73 73 73 74 deyin de. 73 74 280 kod var. Daha da öz bomba ettin ya. Ziyan yok. Onda öz bombanın gidin de ambarda zat etme yere. Şot verme yere. Bas bas. Koçum. Bu mezarcı elde. Dosya aldığınız komandanın zaten barosuz çağrıştırın yiğitler. Erencil oynayacak olsanız Erencil'e geçeriz. Çünkü köp adam olmazsa Erencil basıp bilmeyiz yiğitler. Ana iyi gelecek. Var mı bura adam? Neredeyiz? Bam geljek bolmasa başlatjakdyryn. Jet. Başlattım. Yetişmedik daha bar olsa yiğitler. Bu sefer. Tayin olun. Ha daha hiç Discord'a geldim milli ara. Daha hiç geldim Discord'a. 200 sekund. Dayanışcan, gelýärmi seçim, sesim? Seçimem valla. Salam aleyküm. Ha, ne alýardylar? Bir sesliydin mi? Hany goçum göreli seni. Ýene bu kez pasay treskin. Yok George bul. George Bull'a däne George Bull'da bermeden emme. Ha bas karoç tapady yok niresi. Gelin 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 gelin. Hany seni göreýin ana. Gelin kaçın çağır. Başka yere düştüm ben. Öylele. Yetmedi ol. Bele Bir ses. kakayı tele kellem. Yara çömelim. Нормально, короче. Aha gördü. Muhsin dahilin orada. Ah ölmedi. Ghost. Bas izinden. Bir ondan soň. Mhm, Boss indi düşdi. Neymen gidip ýör. Lord çykdy ötýän bular AFK ötýän. Aha, goçum ýanyňa gelipdirler ha. Dost sen muň ya. Alo. Hayır. Haý bile. Ay böyle öldürecek gala o aydan o kaçıp var ya. Diýip ýetişmedi. Yaralar. O. Dawut karoçi Öldürecek geldim. Dawut mundan soň girersiň taýyn bolup durna karoçi açdym bir eski girip taýyn olar ýaly. Nide bular, nide bular duran Bayt näme etýär? Aha, Bayt bombajagaz sallady. Bombajagaz gitdimi? Ýok, gitmedi. Aha, atýar. Oý. Mhm. Takım Most Ghost lan Bayt'ı gidişip ýatyr hany. Haýsy salýar? Çarptı gitýär ýaly Ghost çep tarapdan. Çepiňde adam bar. 3 sen seret durdy abi. Bir birine bir görkesi birini alacak bolup durlar. Hany kim alýar? Takımın Ghost gitýär häzir. Gitýär. Ay gitdi. Doňýar ötýän oýunlary. Bayty beýlekini gördüm ben. Görmedi bu näme etýär? Boss vurdum. Öyle de Sait Lootlamaya Bezavi. etýär. Öldürdün mü? Ne bileyim bir daha öldürüyordu. Mhm. Boss näme edip ýatyr ýa düşünmedim ha. Ay dura dura içeri girdi. 5 adam aldım. Aha drop'um düşýär. Sürülen drop'tan hem bar. Davut aleykümselam hoş geldin dostum. Hoş geldiniz yiğitler hoş geldiniz. İyi. Aa, 749 kamuflaj diýen. Ýatdy ýen bir al gidelim ha. Bolýa bolýa da uçan. Täzelenler bar olsa bir sanjyk like atyp azalma unutmaň. Täzelenler bar olsa ýitler agza bolmadyklar kommentariýa ýazyp bilmeýänler. 5 adamjyk galdy. 3 4 5. Mhm. İkisinin arasında fight çıkacak bolýar ötýän hany. Girdi. Atladı. Raşlaya. Oo, malades baytı. Güpürdetdi. Oy belladi. Koçum näme etdiň o? Bizi sürdün ha. Öde goýuň. Kim atyp ýatyr bu? Boss, o taýda hiç kim yok. Boss. Boss, boss. Hı 4 3 kaldı. Neyman boss oraya itiyor. Canı azaldı. Zon adam kiçeldi. Anayın. Boss'un can doldurmaz adı yok ötyen canı. Az. Dayımın alanda şimdi hala gir içeri. Ne için miras? Hı. Boss vurup başladı. Oo, yıktı boss. Öldürdü karoç. Yıktım deldiyim. Bayt ötüsü hatta ötüyen. Hı hı, yere yattı. Darlattı. Kaç. Oy. Hı hı. Yakınlaşıyor. Bayt sülep giriyor alan içine. Boss Bayt'ini vuracak kolyer. Ona açıldı. Bence arkadan gelip vuruyor diyem. Bayt yakınlaştı. Oy canını aldı. Oy boss'un canı yaman az. Peki ortada gelen boss kaç? Hani haysalar. Bayt aldı. Hani kim kim? Kim kim? Kim eken bu? Kim eken? Nereden? Daş arkasında. Maldes. Bayt Maldes. Onu oynayan 5 adam. Beşliş. Don't. Elde açılan yiğitler. Kodunu öğrenir eski. 74 50 4 50 760 755 kod var. Baytıcan pizzedaydın ha. Yiğit yiğitler diye. Täzelenler bar olsa hoş geldiniz. Yiğitler täzelenler bar olsa like at bağlı olmayı unutmayın. Like like like. Resko ona adam oldu. Hani reski reski reski. Borç gelen ha, borç. İyi. Borç. Çykdymy ýa ýok ba. Tın tın. Vallahi bu sefer başladı oğlum. Biznes etmeli diýýäň munda. 227 ping diýär ha. E, şunu okudan söylem ki, bular bilemem Türk bolsa Türk kim gowur kedem o telefon oynasam ular ya büyük ping veren o. Mümkin. Hani bana mitler gelecek başka bolmasa başlatacaklar oraya eski. Indiki de başlar oynarlar. Başladı. Dünkü banlanan kliptir diye. Dün kim banlandı? Boş. Olur. Ha, zaten banlanıyor diğer ha. Yine banlanır o. Zat olansa. Yiğitler ha. Konflikten banlanıyor diye. Ha, konfikten Karaçı banlanıyor yiğitler. Arkayın oğlum. Ya siz banlamasanız da bu oyunu Karaçı banlaya oyunun içinde. Bağım gelecek. Olmasa başlatacak eski. Gitti. Yetişmedikler var olsa bu sefer gelip bilirsiniz. Tayin olup durun. Kod yazanlar eski girer ya. Gele çakıştır yani ha genç. Biznesime kaç. Olsun, kaç. Kaç Ya troika zaten kaç yok. Sen hadi Kaçtım şimdi ara. Özbekler. Kıstım şimdi bilen gelipdir. O yakasında zaten var ha. Yakasında mı da bu demirlere. Ha. Hakiki bolsa. Bana göreli kim devam ediyor. Ana dayanç bilen Buraydı. İkisi bir yerde. Aha. Aha. Goç Murad aldı malades. Ne arda? Arujana da belki birinci var. Ana bu taydı ne böyle? Taydı ne bolatır? Kaçtı ötyen yok. Kaçmana. Indi fay çıkıyor. Kolye ötyen bu taydan. Ana kim kim alıyor? Diyoruz. Sen. Mırın ol bra ha. Aleykümselam dostum hoş geldin. Keyif ne karoçi içi içi yara şondan ha. Bakallıkçı zat oynatıyoruz. Bu hem maruja barları. Kiçi kiçi karoçi neme karta. Ondan sonra adam köpelip başlasa eğlenceler geçer Slivik, Karakin, Ice kart olsa da. Bıraçka adam toplanyanca şunu da al diyor dinle. Başka niye defa et gidip yatıyor. Aha, ona duran yerine zeredi. Neymi Ahmet ya, Rozok diye kaçtımın arkasında da. Atlama öyle ya hazır. Neymi ne mi atlayan üstüne o? Hani at. Dayancın yanında bir yeri varmış sürülen. Ay salli. Dayancı aptallar başladılar. İçine girdi. Dayancı ilk orta aldılar diyem. Aleykümselam dostum hoş geldin. Hani dayancı ikisini alabiliyorum ha böyle. Hani dayançcan. Thompson bilen pizza etmeliler sen hazır ha. Aha. Aha bir birinin arkasında oraya atıyorlar diyem. Vurdum. Maalesef. Boss ya arkasından boss'um arkasından vurup yatırlar. Kalkıp oraya. İyi berden dayanışan aldı onu. Hadi. Ben ghost sağ oteler abla. Millet pizza tuttular. Aha. Ay, hoş geldin dostum. Hawa hawa. Şunu oýnum başga näme oýun? Goýma diý, aýyr diýseň aýyrar. Goýma diýseň. Kah alana gir alana gir ölýäň häzir ha. Ay. Taşan nem aldy. 4 kill etdi duran yerinde diye. Yok itler dostlar kabul etme, etmeyen itler. Dostum dolup gitýär ha. Aha. Aha. Daýançjan aldım malades. Näme etdiň o? Oklar içinde geç gitdi aha. Borç bilen boss gidişip ýatyr. Boss aldy borcu. 3 4 adam aldy. Bayt näme etýär öýüň içinde? Said näme etýär? Dro çözjek bolup ýatyr. MK cihaz aldy dropdan. Basa da canın näme boldy? Utatyp ýatyrlar onlar. Mhm, Baytı. Sait gördü etýän Bayt ýene. Bayt açyk gözüküyor. Hani Sait alyp bilýän Bayt ýene. Uy, MK bilen tomlatýar gaçdy. Baytı gördü. Gördü Sait diýen. Mhm. Täzelenler bar olsa ýitler. Bir san bir san like basmadyklar bar olsa bir sançyk like. Hah, Baytı. Uy, MK bilen ýaman urdy abla. Aha, aha. Uy, boss VSS bilen kim aldy? Birini aldy VSS bilen. Dayanç kim atyp ýatyr? Bayt ölen ha. Bayt'ini aldy ötýän VSS bilen. E sen mi aldyň Dayanç? Üç adam mı aldı? Hani görelim kim çempion. Kim çalasın kim çakkan diýer ha. Boss Yok can. ha. Can gelýär ha. Zaten sen aldın mı ya? Başka biri aldı mı? VSS bilen zat aldı ötýän ha. VSS bilen aldı. Alan da aralya. Her kaysy bir öýde. Hani. Sniper, sniper moda goýaýyn mı? Sniper moda mı goýarsa häzir? Hani kim kim vuracak, kim kim alacak? Aha. Boss suyun üstüne çıktı. Birini siretiye görülün yok. Ya anakonda. Çıs edip yatayım mı? Cız. Sen sen Bana seyret ha. Utanırsın. Hani? Seyredeyim onu. Drop'um abi düştü. Drop'ta ne zat var? Nereye düştü drop? Vay görülüyor mu abi drop? Hah. Drop'ta daha okuyacağız var ekinin. Biz de siyasi yanında. İnternetim doňup ýatyr. Hani kim kim alýar diýem. Boss yakınlaşıyor ötýän. Sait'ten habarsyz bot yakınlaştı. Boss. Botan boldy. Hani Taýynçan tüsele balana girjek bolýar. Cız edip. Maşallah arkasına geçmişsen şu an Allah'ın öyle. Hani Boss gördü yatıp vurdu. Bir biraz atla bir sen ya atladı bana bile. Saňa arkaýynçylyk edip ugradyma. Dost çyra şu wagt geldi Serdar bolýa bolýa. Ýetişýäňiz ýetle ýetişýäňizler aha. Hany haýsy alýar? Boss alýarmy, Said mi alýar? Boss'un näçe? 3 kilo var, Said'in 1 kilo. Kaska branžledi ýoga. Şondan gitdim ötýän güpürdekläp. Ýoga göretdi. Şu dropda alarym diýip barýardym da. Hey. Said. Haýsy alar diýem. Ol mena boss alar diýem. Menem bolsalar diýip pikir etýän de Said'im aýaman sabyrsyz, e, sabyrly adam eken o. Mäkäm duran şu ýanda. Gymyldamanjyk. Alan bolaýmasyn ýene. Yo yo, o alany ýele şüşýä ho. Çalaja diýýär. He. Biz deden wagty alany açyk ýere. Aha, alak. Gara gara. Ýöräp başlady. Çyksa öljek. Taşy. Bolsalar ötýän. Ana. Boss ve aldy. Maldes boss. Birinjilik. Şu ma He. maşynyň arkasyna geçen bolsam ha bilýärdim ben. Hakyky. Yeter sniper açacaktım. Sniper mod koyup bilsem hazır. Sniper kartany. Sniper. Sniper yok ha Yiğitler. Sniper yok ha. Sniper mod yok Yiğitler. Yük var. Ambar. Weekend var. Bir saniye kitaphane olsaydı ne bileyim ya kitaphane olacak var. Bir saniye kitaphane. Res gelip bilenler kitaphane oynayacaklar. Dayan çağırıp biz de söylediğin gerek. Karaçı zattır kitaphanadır yiğitler kitaphane oynayacaklar. Res gelip bilenler ha kod yazmadım yine de. Diňe ýadymdan çykýar 75 47 47 472 472 kod 1 Reski gelip bilendir. Kitaphanadır, kitaphana oynayacaklar. Kitaphana ot görýänler. Ne oldu? Dayanç sesleyem dayanç. Ava ses ba bak bas. Bir ondan sonra çıkıyorum da korkma men peselday sana Discord'dan. Yok normal. Palaw palaw alyp gelsin. Vay. Palawdan değilim. Bravo. Eee pala koymadınlar sana. Ay öyle. Sait başla. Adam da olsa eski başlatacaktın. Eski girecek kol. Alyp gelsin. Başla. Bas. Let's go. 8 adam var. Go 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 go. Let's go. Soğuyacak soğuğumuz diyen bankada. Ya bana çaktırmayın olanlar şu tapar. Obijat etmezsen zaten. Evet ne? Erbet atjaktyryn diýip. Yatıp durup diyen mi? Hana başlasın kitaphana. Team match. Let's go. Kamerany karoç neden görsem otolýan bilmeýär. Birinji kill haýsy komandalar seredilen atyp başladylar. Aha, birinji komandaly ötýän birinji leşi. Evet, bilet kitaphanada görmek kıyına bir sırada oturmasam. Hani birinci sıra değil mi? Bir sırada oturmasan kıyına ha. Öldü bench. Älem kaçıp yetiştin. Bayt 3 adam öldürün malades. Ay. Oo malaçık. Or Orbion näme arbalet diýjek bolduňmy? Not time. Bayt 6 kill şapırdadyp ýatyr. Daýanç näme boldy? Iki adam öldürtýär Daýançjan. Täzelenler bar olsun like atyp abone olmayı unutmayın yiğitler. Hoş geldiniz täzelenler. Güpürt de güpürt. Boss 5 adam öldüren Bayt 6 adam. KG KGG KGG. Oo maloçik. Vay be. Öyle be. Mades. KGG rit. Telefonda da sniper onda tera birlede. Renat, Renat. Bayt önde edip barýar birinji komandadan, ikinji komandadan boss önde edip barýar. Ha not time. Bilemem YouTuber tanamam abi. Soň bir YouTuber bilen zat etmek gaty kynam benim bilen agzam agza. Menikäm üçe bir 20 müň 30 müň bolan olsa onda etsem bolýar da. Çünki edesi gelmeýär da az zat bilen. Uy, ikisi üstüne mindiler Baytiniň. Dost devam et ya. Malades sniper'a işte. Kar 98'i. Vurdum. Oy. 12 12 X. Birinji komanda ikinji komanda deň gitýär. Oy. Oy. Bastınız yiğitler bastınız bastınız. Tarafta fight etmeti boss. Boss'un killine orla ötýän. Ay, hiç kime. Oo, Rit oňa diýip barýar, pistoleti geçen Rit. Birinji komanda alar mı de. Birinji komanda. Uy, yok. Boss'um Karaçzade geçti. Boss'um pistolette, Rit de pistolette. İki komanda dengi tutuşuyor. Haýsylar simkine çeçet. Haýsy komanda? Birinji komanda mı, ikinji komanda mı? 14 14. Hiç kim onun pistolete geçip bileniyor ýaly. Oy, dayanışan pistole değişti. Aha. Deagle'a geçti. Ay öldü. İkinci komandam değil paraşüt. Nesip olsa. Dost. Oy malades. Beylek pistolette. Handaç malades. İkinci komandam değil paraşüt. Hı Skor vurdu. Ah orada öldürdüler. Buraya kadar öldürdüler. Aha geldi biri. Vurdu bir sana. Kaç paraya. Kaçırma dayanç. Vurdu bir sana. Malades. Malades ikinci komanda aldı. O da 10 oyun oldu. İlkler 10 oyun. Dayanç canım. Birden kalktı yukarı. Şeýle şeýle şeýle. Atlar da vuruyor işte. Prosta don ýaly bolmasa. Bir san näme oýnaly, näme oýnaly. Ha, täze kartalarını oýnak göreli bir sana. Täzelen. Täzelen karta karaşy ýitler. Täzelen kartada köpüňiz oýnap gören dälsiňiz. 70 06 70 06 Ha 76 06 693 693 kod 1 Reski gelin. Güýçliräk, güýçliräk oýunçylar gel ugrada indi. Brateni. Biznes diýen munda. Biznes indi. Täzelenler bar olsa ýitler like atyp az olmagy unutmaň ýitler. Gaýrat ediň elden öle. Täze kartany skaçat edensiňiz a ýigitler täze kartany skaçat etmedikler barsak oýundan çykarar. Bastım. Bastım. O şunki ya sıra sıra olsa sıra sıra başlaýas da garaşdyrmaýa hiç kime gerek yok da. Ha dayanç. O köpräk adama usul karta goýber ýaňky ýalak ýa может. Sana kokaş bootcamp. Köpräk adam zat gelse zat ederis bolmasa. Aýdyş ýaly ulakan karta geçeris ýigitler. Hany täze kartadan bir sirilelim. Hany ondan Neyse. Näme vertolyot görkez oýnatdy. Diýdi sen taýynlyk diýer ha. Team match. Let's go. Taýynlykmy? Hmm. Hany. Şu taýdan sürüdirin. Böyle de bizi giren böyleler. Hani. Dayanç 2 kill aldı. Sırada dayancı aldılar. Aha basıp yatırlar. İkinci komanda birinci komandanı yerine yerine geçtiler. Basın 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 ýitler. Maloçik. Ben suka beni de güzel dur eken diýip. Baldes karaçı ikinci komandanın önündedir. Aha Maloçik. Benim komandam taşıdın. Oy. Ben dayanıyorum. Oy. Aldı. Uy çıkandan Nurayda. Biri orada. Bere nol bir. Oňa diýip barýar. Deňeden şu wagt komandalar. Deňeden iki komandada. Uy. Diýip ölen pisdäle. Öýtden ölürýän okdan. Geç durayda. Birinci komanda gidip güçlü gidip başladı. Öl öl öl. Dayanacağım. Yok. Watch. Deňeden gidip bar. Deňeden gidip bar ya şu at. İki komanda yok. Birinci komanda önde. Meyren olbur AVM geçti. Hani güm. 1094'e geçti. Uy, ot. Ot, ot, ot. Vurdu. Ah. Boss bir adam öldürdü. Ne? AFK etýän boss. Velek 4 adam öldürdü. Oy. Daha gir gir oyna oyna. Bolýa bolýa hemme kim girip bilýär ha. Öwren o daldy. Uy. 12 10 şu at. Birinci kandan öňde barýar. Uf. Daýançan AVM bilen pizdi 12 11 hany. Han daýanç. 12 11. Uf. Ölen oklar bular. Win Windows 14'te bir headshot durmasan gitme ya. O body bilen 3 tane olman oluyor. 3 tane vurdum. Hani 12, 12, 11 şu at. 13. Oy 13, 13. 14, 13. İkinci komandan değil var ya şu at. Tık keşfet düşünüp düşünen etmiyorsun açacak. Ölmem apa brat bolma. Garaşyp görýän olar zonasyna çykma. Hmm. Gitmän zonasyna çykma garaşyp durun. 15, 15, 14 bastın bastın koçum. Hah. Arbalet cihazına uzaktan vurdum. Uy. 16 16 15 şu at. Wo ay. Canı azıcık kaldı. Vurdum. Aldım. Dönç. Arbalet arbalet dengeden gidip oraya şu at. Ay komanda birinci arbaletten geçti geçti şu komanda Ölme var mı ölme ki? iyi iyi. Garaşyp dur. 3 para ne 3 3. O paroş. İyi. Arbalet bu. Wo 16 10 16 17. Hani birinci komanda birinci komanda alacak kolye. Gel karşına. Garaşyp dur garaşyp dur. Birinci komanda. Barma barma. Skorotka skorotka. Da çöğülyen hazır. Yumruğu atıp mu? Ay geç gittiler. Gir geç gittiler. Ne oldu? Yazım edip İza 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 kaç. 16 16 16 17 hani görülen Heist komanda. Bu skorotka aldı ötyen aldı. Az kaldı vurdu bir sana vurdu bir sana. Aldı. Red team victory. Dayanışan aldı. Maldes birinci komanda. O oyun oldu. Ah. Hem aruja bağıra basacaklar ne yiğitler. Gelecekler bağır olsa. Karaçı. Kod birincisi. 76 61. Ne oldu olsa ne diyeyim. Kod 1. Постоянно. Ulu kartalar yiğitler. Gelecekler oynayacaklar. Bar olsa ulu karta. Etkili sesler çıkıp başladı emülatörde dongan donganında. Karaçı pizdes Mehmet yara köp zorlam yani kompüterim. Buf olmasın. Hani yiğitler. Hemen girip yetişenler kod veren durun eski araştırman gelin. Koydun flasını. Ha? Barlet. 4 ettin abi. Ha dur. Doğru ettim. Han geldi de tez han. Han han. Eh, Öğren ot, öğren ot. 12 adam. Bam gelecek başka yiğitler. Gelecekler bar olsa karışacaktın. Olmasa başlatacaktın. Ondan aşağıdan burada başlatacaktın riski. Değerli izleyenler bar olsa yiğitler like atıp abone olmayı unutmayın. Yazma Elif çıkıyor gayret et. Girme izleme moda. Alamok. Terden gir yazma Elif. İzleme moda geçmeler yiğitler. Helal lan. Elinize başlar. Balım risk başlatacaktır onda. Gelmeyecek var olsa. Başlattım. Başladı otuyun diyem. Ana başlatdym. Ana başlady multfilm diýere. Täze gelenler bar bolsa like atyp abone bolmagy ýitler. Iyice sere oňat ýaňky ýaly açyk ýer da. Onu göreli. Aha, daýanjyň ýerine ýanyna ýene biri düşdi. Ýene ýaňky dostuň geldi daýanç ýanyňa. Aha. Bäre garşy ötýän. Lan serilden. Oy, 3 kişi bu tarafam. Daýanç zorlap etdiler daýanç seni urup etdiler ha. Oy. Serdar aldy. Meýren oldur. Bu tarap seredilen näme etdi bu tarap? Her haýsy bir öýde diýýän. Aha. Hı, Raşda. Öyle. Üy canı seret. Maloçik. Bence bomba zombiler. Uy bize canı az kaldı onun. Hani. Ay Oğuz bilen köpürdetdi. KKG rit gelýär hany haýsy salýar. Ýokara çykýar. Ýokarda öýüň içinde mi geldi pikir edip otyr abla. Arkana oraya seni. Öýüň içinde mi geldi pikir edip otyr ha. Daşarda daşarda. Daýanjy lootlamana geldi bolmady öýtýän. Mhm. Ýokara çykýar, eşitdi sesini. Ýokara çyksa leýädir. Gitýän hazır it. Ýokara çykjak bolma. Hop. Maloçik it. Kalaşnik bilen şu jany bilen alaýdym malades. Bärden hem gidip ýatyr. Aha. Aldy. Aldy. DTS han. Jany az. Malades DTS han. Maloçik. Bu yakınlarda hiç kim galmadı. Bu tarafta var, bu tarafta var. Başka nide fight gidip ýatyr. E, bular reňkini üýtgedip bolmaýmy? Nideligini. Şu taýda fight çykjak ýaly. Fight çykana var. Birine oraya. Red King. Dotis han oraya etýän. Watch gördü. Oraya. Watch yere yattı. Kaç vur şöyle hazır. Ay öldü. Öldü öldü. Aha. Üç adam al hani göreli. Dotayı 3 adam öldürdüm. Maldes. Drop'a serilen näme zat dropda. Ay bir alıp gidin ha ama. Drop'a. Hı hı. Han gördü item. Gördü han aldı. Az kaldı öldü. Malades aldı. Alev bilen Dotayı sana aldı. Hani göreli. Hays alacak. Gördük yani birbirlerini oraya. Ötesi oraya yere yattı. Oğlum yere yattı. Anay. Raştaya han üstüne. Cız yılan olya alya yılan. Malades detayı saldı. Malades malades. Ont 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 oyunlardan biri oldu yine de. Ont oyunu ont. Ne maç yendi Hitler? Ne diyorsunuz? Livik kaç yenmiş sen Livik? Milad kod bir däldi ne oldu gitti ne ziyan yok. Karoçi yine de Livik açandır ne Hitler Livik 77 32 77 32 901 Kod ne oldur? Kod ne olur yiğitler? Yaman doňýa welin men Wi-Fi-iň koduny üýtgetdim. Malades. Aşyr däde meje. Aşyr däde. Yaman doňýa welin. Hoş geldiniz yiğitler täzelenler. Bar olsa samsany like jaz basma unutmayın yiğitler. Livik açtık yiğitler Livik. Livik basacaklar eski gelen. Indi nämeden bolsa da onu okusayt bilmedim toşna. Telefonum birazcık ejiz bolsa da doňup bilýär, Wi-Fi ejiz bolsa da doňup bilýär. Hani Yiğit de gelecektir. Risk risk gelsin. Araştırmalıyım. Adam yok koşar Murat Basri. Adam göreyinin. Gelmeyecek olsa bir arena basıp görürse. Ambara geçirdim yiğitler. Gelin aya çıkayım. Özüme çenmi? Ha da hiç. Kapitan. Özüm geçdim ýigitler, basdym. Menem bir kol oýnaýyn. Daýanç! Nirde sen? Keleş. Atlas. Gowmy? Öý bula Thompson zat oýnap dur. Hop, söz ýigitler. Let's go. Gowy özüň nähili? Ay bolja bize nasıl şey benim bir konu basaýyn dedim içim geliyor yok. The blue team has scored for the first time. Şuradan gelýän ha jany ýok. I need a weapon. Birini aldım. Dead. M24 oynamam ya. Ay tapady bas vermeli karaç geliyorsun eline. Reloading. Ey öldüm. Enemy down. Barýam. Geliyor geliyor geliyor. Oy. Belki I ýaman need a doňýar. weapon. Tamamsa bilemok. Nämeden öyle. Öý öldüm. Target down. Enemy down. Killed. Target down. Killing spree for the blue team. Expired. No mercy. Enemy down. Ee, Canım az gelme. The blue team is in the lead. Ay. Bak ben kömek ettim ne arkamda. Expired! Killed! The blue team is unstoppable! I need a weapon. Hiç ayağın jany ýok. şu an. Ee, neden oraya beni? The Hey. red team is unstoppable! Hem Görüp cepte bilemem. hem cepte. Ay. Jesus ya nasıl? No mercy! Great. You're about to win. The blue team is about to win! Aa, jany ýok buna. Reloading! I need a weapon. Blue team Oy. victory. Öldürdüm onu. Молодец. Geliyor ha o. 4, 7, 10, 17, 10, Içimiz taş et. Näme deýin ha? Giresim geldi ha meniňem. Hal hemme kim sniper ýigitler M24, Kar98, Win 94 näme bolsa tapady. Diňe sniper ýigitler. Geçeýin bäri. Sniper diňe sniperdir ýigitler. Sniper. 77 86 77 86 619 619 Kod 1 ýene ýigitler. Kod 1. Sniper'da. M24 ýigitler M24 sniper avtomat alman başlatdym. Sniper, sniper, ýigitler, sniper. Sniper. Let's go. Oo, sniper. Vay. Oy. Mhm. Daýajam bir sanaydy. Ay daýanjyk orta aldylar. Deňeden shot shot 5 5. Oy. Ona biz etdiler ha. Oy. Birinji komanda Serdar öňde edip barýar, ikinji komanda Nike Pro. Oy, ona durdu. Ay. Goçum näme bolýar? Goçum. Uy, Serdar ona durdu. Uy. 6-6 Şubat normalny. ...149 mu? Bir çat. Ah kaç geçmedi. Nike Pro 7 adam. Normalny. Biri dürbüsü oynadı. Nike Pro dürbüsü gezip ýör. Oy. Gören at. Uf. Nike Pro 10 adam etdi. Birinji komandadan 10 adam eden ýok ýaly. Ikinji komandadan 2 sany 10 boljak bolýar şu wagt. Uy. Dürbini açan wagtam urup goýberdi. Sait 6 adam öldüren. Kaç ölýän Sait? Bir de kar 98 var ay. Onur onur. Birinji komanda otularym keýinde hazır. Uy. Mod aldy Sait. Dol jany bilen. Meniň pikirimçe birinji komanda utularmy kendi hazır. 27 son 3 28 28 olupdyr. 29 soň bir adam. E 35. Men ýalňyş hasapladym ötýän ha. 35 boldular şu ada soň 5 adam. Hany. Son 3 adam. Son 4 adam. Eee, son 2 adam değil. Son bir adam. Malaçık. 40'a 29 olup ikinci komanda tuttu. Malı Seyitler. Gören oyun oldu. İyi diyem. Reis kaçacaktır yani täzelden. Hey, bir minut. Karaçı. 78 33 508 508 Kod birdir yani yiğitler kod 1. Doňany ýitmeýän ýaly oýundan zyňdy. Sen biraz kompýuterden girýäňmi? Ana bir adam. Başlattım. Başlattım yiğitler başlattım. Bugünkü videonu gördünüz değil mi yiğitler? Bugünkü koyan videomu. Bağım görünler. Görünler. Plus 1 yazsınlar. Görmedikler minus 1. Ýene sniper dra yiğitler diňe sniper. M24 kar 98 sniper cihaz. Team match. Let's go. Havada oyun olup mu? Bu 4 kişi bular 4 kişi normal. Hani birinci kim ala? Üy. Gaming gözünü yardı. Sniper da diňe yiğitler sniper. Dayanç birinci kelini aldı. Malades. Gaming bir kill aldı. İkini olsun attı shot. Naimlik sağ ol köp köp göreniň üçin. Bize diňe reklamalardan pul gelýändir ýigitler. Like'dan, kommentariýadan gelmeýär. Diňe reklamalar polny görseňiz videodaky karaçy bu oşam eee videolara başdan soňa polny görünler ýigitler. Sizden ullakan haýyştym. 3 2 bular 3 kişi bular 3 kişi kaldı bular 2 kişi kaldı 3 2 Şubat Ay ne yaptım öğrettiler evlere. Red mi koşulup böyle böyle. Koşulup bolýan red red mi? Seni karaçı zat bot banladı ötyen. 5 sekunddan açılýar. 6 Zaten ikinci komanda önde gidip barýar. Borç garaşyp dur. Geldim vuracak deyip. Ören ot, ören ot, ören ot. M162 näle o M162 6x ýitler. Birinji komanda tutular öýtýän. Ejiz birinji komanda. Serdar birinji komanda näme etýär? Serdar 6 adam öldüren. Hoş adam. İkinci komanda, e, birinji komanda yaman ejiz. Uy. Uğur maňlaýyna berdi. Çykaryp goýberdi aýyndan. Näçe oýnatdyk ýana? Borç näme gorky oýnatyň Orç gorky oýnama bas üstüne dakansa. Üstüne üstüne bas oýna. Gorky oýnama ha. Oýunda da käwagt çünki ýaly mende çünki oýna oturan janym az alanda gorkýan bilýärmi? Biler üstüme gelse ölermikäm jany basmaý. Çünki ýaly janyň az bolsa risk edip üstüne basmaly da bilýärmi? Käwagt men çünki ýaly gorkdum srazu bilen ölýän o. Pinkden bolmasa çıkarıp koyuyordu. Benim girip bilmeyen otyryn ha. Yani şöyle ne aldık yani? Renault. 14 adam mı? Dayanç ne ettin? Dayanç 14 adam ne ettin o? Ağam şundan soň ele goýaý adamı çağıracak. Bu bahane ýaňy bile bileden oynadyk. Hmm. Mümkin. Benim girip bilmän otyryn mümkin. Yiğitler zat Livik açacaktım näme dediniz bundan soň? Komanda onu çağırıp bilenler linkleri. Başladı dedi yönü hayali başlanmadı. Hmm. Red mi bilmesem. Az bir kaçacaktır yiğitler Livik. Ondan sonra Taynon komandan çağırın. Ya Livik ya bolmasa Karakin ikisinden birini basarım. Anket vereyim size yiğitler anket. Karta oynalı. Livik. Kara Karakin. Skor ölen aýlanyp ýör ha. Türkmenistanda kim ogurlanypdy? Ogurap kim ogurlapdyrlar? Dolu. Aha bir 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 goýjakdyr ýigitler bir bir. Ali näme etýär? Bir saniye eminim oğlum skor atkan olacak ortada. Ben şu oynadı adam. Birinci komandan Serdar Braton öz arkasında götürüp barýar. Oy vurdu bir sana. Ölen ok. Ay. Son 6 adam. İkinci komandanı. Son 5 adamı. Ölüyor hazırım. Lan gözlemel daha. Yok Serdar'ın özüklerin Serdar'ın. Yok Yiğit'le ben oynayacak değildim. Yanlış değil mi? Ay yanlış değil mi? Aha. Son iki adam, üç adamı. Maksat sen. Öğretecektir Nazır. Bir gezek M24 oýnalyň tapady. Onda bir sany M24 açylar, bir sany bar. Ondan soň zada girip geçsin oýuna ýigitler. Bundan soň ondan soň Karakin Livik oýnaýar saýsyzda. Anketa seredip açjakdyryn. Şu gutarsyn, şundan soň bir sany arena açjakdyryn M24. Ondan soň e, anketa seredip haýsysy köp baglanan bolsa şony açjakdyryn. Bolýarmy ýigitler? Oy Redmi seni var ya banlap ýatyr ha. Zat etmäý de durun. Karoş emoji emoji uğratmay da çünkü seni banlap ýatyr o. Ul harp ýigitler ul harp bilen ýazma. Bu emoji emoji bermäň Red banlaýa. team victory. Malades. Malades malades ýigitler. O da oyun oldu. Bir sany M24 açjakdyr nazar. Risk girip ýetişiň M24-e. Diňe M24-dir ýigitler. M24 kar 98. Arur başga arur alayma. M24. Kod verin. 79 11 79 11 214 214 kod 1. Diňe M24-dir ýigitler, diňe M24. Şu wagt öwredeýin. Karoçe, blat. Sana da öwretsem bolýar. Karoçe zada gir. Çep tarap nemeler var? Karta almaşýanlar. Aşakda zat vardır, o da vardır. O da girýän. Ondan sonra yok çep taraf şu tarafta o da numara yazandır. O da numara da şu yankı yazan yazan 79 11 214 diýip ýazýandan gire basýan. Ondan sonra kod saraya koddan bir basyp girýän. Häzir bundan sonra öğretjek. Maksat. Reski başlattım yiğitler. Anketada bir seret olayyn hazır. Anket kim näçe boldy? Livik %69% Livik diýe. Livik açarym bundan soň yiğitler. M24 lira yiğitler. M24 almaň başga oruje. Ağzı bozukçulyk etme. Team match. Let's go. Redmi yetişti mi girip? Ha va va maksat muňa ýetişmedim. M24 lira yiğitler diňe M24. Oo. Täze gelenler bar bolsa ýigitler like atyp agza bolmagy unutmaň ýigitler. Agza bolmadyklar kommentariýa ýazyp bilýän däldir ýigitler öňünden aýdaýyn. Agza bolup kommentariýa ýazyp bilýänler näme ýazjak bolsaňyz, video goýjagyňyz bar bolsa. Ýöne täze gelenler like basmadyklar bar bolsa bir san bir san like ýaz ýigitler gaýrat ediň. Aha aha aha. Uh. 3 kişi olup güpürdetdiler. Aha. Bundan sonra Livik'e tayin bolma yeter Livik'e. Kartalar skaç edetmedik o sonra da kartalar skaç edip Livik tayin et koyunlar. Livik basarsın bundan sonra. Granat, granat. Bulardan birinci komandadan Serdar 5 adam öldüren. İkinci komandadan Bench 8 adam. Ören ot, ören ot. Nike bro. Oy, oňat, oňat değer değer uran olsa. Arkanda. Vurdum. Yetişmedi. Hani haýsy Oy aldylar. Nike onu aldylar. Oy. Täze gelenler hoş geldiniz ýigitler. Like basyp abone olmayı unutmayın ýigitler. Oy. Oy. Vurdu. Wow, komanda sağ. Oy. Ay Serdar aldılar. Dayanç. Kaçırdım. Arkamdan geliyor aç. Dayanacağım aldılar. Neymen bir adam öldürün. Hani Neymen öldür de senim. Uzaktan vurup olmasa bir eline. Sait ne et Sait. Adam öldürmez ya bas. Miren ol bir. 6 adam öldürün. Be careful. You're losing the game. Aile Gaming. Hani näçe adam onu bir adam öğren al. Aldın. Oy ona durdu. Miren ol bir ona durdu. Uçup mal çıktı. Oy. Red team victory. Öğren 6 20'de 40. Öğren 6 öğren 6 yiğitler. Livik açacaktım nerede yiğitler bundan sonra. Hey hazır Livik açacaktım. Tayin edin kartağınızı. Näme oldu? Boýuz geldim ya ses näme? Birle goýjakdyryn. Karoçe. 79 56 79 56 642 642 Kod ýene birdir ýigitler. Kod basýan bir. Ýene görkezmedim ha, ýene görkezmedim. Maksat. Ah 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 ýene görkezmedim ha. Oyun gutarjak wagty ýetsene görkezdi çünki ýadymdan çykýar bar. ha. Hani Livik Livik ýigitler risk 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 Livik. Anket Livik 71%. Yani risk risk gelip içeridir. Oldu mu? Başlayın mı? Gelecek var mı başka? Hani onu aşağıdan doğrulap bular mı? Hani 20 sekund 20 sekundda gelip yetişsenizdir. Gelip yetiştiniz yetiştiniz yetişmeniz başlat başlatacaktım. İki başlattım. Başlattım yiğitler. Yetişmedikler bu sefer yiğitler bu sefer. Yetişmedikler. Anket sonlandır diyelim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hitler täzeden bar bolup hoş geldiniz. Bardak mı Nuri? Ey men atmadyň, bomba bökjek men. Tufuraymadyň. Oyunu da mako ey men ne mesleğimde der neyle ki? Böldü böldü. Atarım seni. Detara geldi. Ana göreli Berlin fight'ını. Bir adam, iki adam, üç adam. İki adam var. He, araçda plan yok öğreten iki, üç adam. Armani. Bu näme çek oldular. Uy, famous, famous ýeri de var. Pompa tuttur bilen o söýene. Pompada maha soň atyp Famous ýeri de. Danışcan, ses kaçan danış. Çık gidin ha. Discord'dan çıkayma dayanç. Hani Serdar. King Knight. Aha, neyin başladı bu taraftan. Uy, tıkım boss Dark King burada. Neymen boss. Boss olacak kolye atayım. Ne işlenem geldi. Hı hı. Serdar'ı gördü. Daýanç birine urýar. Ýanýar eken. Öö, otlap başlady ýanýar. Neýmen ha, näme etjegini bilýär. Öýüň içine otlap başlady ýanýar. Otlap başlady öýüň içine. Başlajak bolýar aýtýan. Näme etýär hiç. Hoş geldiniz yiğitler tercihler. Barış hoş geldinizler. Hı hı. Sait birini bombaladı. Sait kim öldürdü? Birini bombala öldürdü. Dayanç ne ya? Dayancı bomba öldü. Ölýän dayanç. Uy. Gat ferwet atdy o. Görüp duran ýaly atdy. Ýokara çykan olsa biti atyp boldy. İyi. Hı. Sahip uzaktan oraya bir yerine. Uy. Drag King Serdar aldı ötyen. Hmm. Aldı Serdar'ı. Şu kulağını öýüň üstünde ýöreme kapasita var ha. Her tarapyndan biri vur urýar urýar da. Ýükle bir minut. Kamera yapayım gelecektim. Uy, Nike Pro Max-ını Karoçi öldürdü diye ama. Nike Pro bilen As Pro ikisi bir bolupdyr da. Bir bolma aýytlar ha. Aha aha. Ha. Oy, Drakkin kaldylar. İki olup. Bekle aýytlar. Hiç o ikili oýalan ne etjek bolsaňyz o. Adamlaryň bilet nime etýäňiz ha. Şeýle ikisi bolup alyp koydular. Bolmasa bir birden alamasa bu bunu öldürmeli olan birini almalı ta. İki olandan sonra korktun kork korkan olmağı mümkün. İkileşme ha. Birbirini bombaladılar malades. Batman yiğitler Batman. Oynayacak olsanız normal oyna. Ahmet ben şunu aytyan yardılar az birbirlerini. Mhm. Neyman alanda şimdi kaldı. Ben hiç karavullap turşuvat alacak kule aytyan. Neyman aldı. 3 adam aldı. Sait. Saydım Sirido Sir abimin iyi de aldı. Abim de gelýär şu wagt grozany alypjyk. Daýanç saýtdan habarsyz diýýärmi? Hemen sen bir-birinden habarsyz zaten. Ahmet az ýardylar. Karoçi bir-birine öýüň içindetiler, bir-birini ýardylar häzir. Eşitdir ötýän. Ikili goýaryn bolmasa hiç bundan soň. O näçe bolsalar ikili goýaryn. Anket bereýin mi ýigitler ýene-de. Karaçaýs kartalaryny oýnamalylaryny. Bina buraya. Yo yapma yapma hiç açık dursun öyle ha aslında. Menki 2 bolup atla Draking. Bilen bilen Ahmet. Agam ikili goýar. Barýa barýa ikili goýaryn. Kim alanda galdy? Daýanç urýar eken. Uf, AVM üçlükden dakyp alan. Yes. Bize sürgeceğim böyle işte. Ondan ama işte. Dur sallan iyi duran ya beydip. Sait tamam biter Sait. Bulan buraya rastgele dur. Yukarıdan AVM'nin sesini aldı. Dayanç. Çekti DP'ni seride atıyor. Neyden çıksa vuracak deyip. Hı hı, gördü. Ahmet'in AVM'cik vurmalı da abi sana AVM var. Bir headshot'ta gidey git gidey şu. Hah vurdu bu sana. Dayanç yani havardar o AVM'si var gidey mi yani dayanç. Discord'a gelmeyecek olsa ben çıkıyorum Discord'dan o. Hı, Şöyle. Sait Mehmet ya bulan sesini aldı geliyor boş boş. Uy alaydı dayanç. DP. Malades. Bundan sonra benim gireyim mi ya yiğitler? MK10'da ama. Yok ya hani hava olmaz. Dayancı ikimiz girsek kolye dayancı ikimiz kalan ama. Ankete sırada hazır açacaktır ne yiğitler. Zahit ýatyr şu wagt. Nice hazır edildi. Aha gördü. Zahit devam et ya. Ses alan yok mu hiç? Ses alın ya. Ses alsa yerinden niden ses alırım bilen yok. Skor kalacak oluyor kelada. Ses alan yok hala Sait. Aha. Aha. Eşti geliyor. Çekti skor atkanı. Ay kaçırdı. Öyle ya dayanıştı. Öldük. Maalesef maalesef ilkten o oyun oldu. Sayede ikileştiren birinci yer aldım alırız. Biraz ankete sıradayın. Anket Silvik Livik Nok Karakin Livik diyorlar. Livik basacaktır niyetler. Livik direne yiğitler. 81 08 81 08 107 Kod 1. Hani risk gelin yiğitler riski. İkili çektin ha ikili ikili oyun ikili. Çünkü yankı yalak rahat olmasın. Komandalaşıp atmasın atmasınlar. Tıkım seyre hoş dostum. Onu senden otma. Bağır ol sene marma. Hani yeter risk risk. Lüyük açtım gelin. İkili de koydum. İhlas. Arapça ihlas. Şunu versem aşır daha da ne ne al yani. Eriyecek. Aşır daha da aşır daha da. Kasım şu an M24'de balon ha. M24 buldum da. Buldum ama başlattım onu yiğitler riski. Gelip yetişmedik. Bar olsun indiki ilersiniz yiğitler. Gazenler bar olsa vursam sana lakçı yiğitler. Kıyın vurma. Bir minut. Ahlas bir gezek video çeker yelisin bilen yadigarı qalar yalak. Hitler yadigarı qalıp kalmaz. Ölmeliydim ha. Uy bile bu kim o King Kong. Ele de. Hadi hadi. Mezacı Türkmenlerine ne kadar hayran olduğunu görmesi lazım. Yok ya ben için ya yapmış karaşı Nike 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 mi? Bir adamyň karoçi suratyny goýandan öz suratyňy goýaň. Hany görülen. Fight Diamond şu taýdadyr. Mhm. Hany? Gelen var. Oy, Nine gitti Joker. Sraz bitirdi. Ahlas Mehmet Şenil'in Arkanda adam var. Serdar Ali Erler arkasından bunu. Serdar Paşa'da. Serdar Ali arkasından. İlk bu oyun nauşnikde oynarlar ay. Bu nauşnikde oynamasanız ses alıp bilmeýäňiz ha. Ta o karta skatedeksizdir sende. Bolmasa çıkarmalı däl bile. Başka nide fight var? Furu solo. Mehre. Meh. Aha. Aha. Furu solo oturuyor. Başka neyde fight var? Başka yerde fight yok. Bular ne ettiler? Oy. Joker bitmedi da. Yani fight kurtardı. Bular serdiler nämedesler? Mhm, oraya. Birazcık. Oy, bomba gidir da. Yoktu. Ne ettin ha? Молодец. Bir bomba pytratdy. Aşakdan yani. Başka nide fight var? Şu tayda var etýän fight başka. Maşında geldiler. 2'ye 1 fight hani. Aha açan açan maksat yönünde Livik. Hani. Oy vurup yıktı Serdar. Oy bir yandan dayanç daha ile. Dayançlar. Yok dolara geldiler. Fight. Ay Serdar vurup yıktılar. Maloçik. Maloçik dayanç maloçik. Serdar arkaya kaç başladı. Erangel zat yok adam kendi hala. Onun aşağıdan bilen. Erangel bolan ha. Var süretiye bir yerine Serdar Mehmet atıyor. Seredip dur. Fight fight fight. Aha gördüler. Oy öğrenim oldu. Onat. Karaçı. 4 adam aldı. Şöyle. 4 adam aldı. 3 komanda. Ne bular näme nirede? X beýlekde, biri bir ýanda. Bir saýdan beýlekde. La oýnuň soňuna çenli fight gitmeýärler. Maşynda geçseler olar ha, o şoka. Hı. Avuk avuk. M4 var. Scar var. Böyle arayalım da Her haýsy bir ýerine etdiler. Basın basın verdi. Hiç kim yok. Gidin gidin gidin. Näcilik kaldı. Bular neydi? Burası Maşın ne gezip ýör şu wagt? Uy, bu da o maşyn alyn ha. Bir nokta kaldı eken. Ee, buna mı ýören yok? Hı hı. Hı hı. Fight. Uyum this site. Ya buraya aldın hani? Bastın. Bundan sonra yine Livik açacaktır. Ne ilk risk gir. Tayin onlar risk girer yalı. Karıştırmancık. Tercihler bar olsa sen like basmayı unutmayın. Like çağır. Imagine zeret. Yüksel şu taydan geliyorlar. Uy, ne diyorlar onlara? Maşyn uçurup aýlanyp berdiler olara. Melis aleyküm selam. Aleyküm selam yiğitler tazeleri var. Hoş geldiniz yiğitler aleyküm selam. Müsait devam et yani gider. Aha. Hani fight çıkar mı? Drop aldy. Drop näme zat gelen? Klaşny aldy. Melis Hocayev. Yok Melis can tanımadım. Bunlar bu taraftan gezip Onlar bu taraftan geri atıyor. Näme üçin bu gel görkezip oturan düşünmedim ha. Bular ejesen göre hap durma içine. Çünkü az nemde azalından birimin. Azalarından birimin. O girýärdi mi? Ýadyňda mı? Melihcan hiç ýadyma düşen yok ara. Gatıyordum öyle hiç ýadyma düşen yok. Hacıcan ne öyle adaylar o gel ha. Aa Doğan Hacı sen ne lan unutma. Melis bilmedim torşunu. Yadıma hazır. Yadıma salıp bilmem ha. Şeyler ne yapıyor alan dışında. Sait neydi aldı? Her gazı bir yandan bir yanda bir yandan bir yanda. Bola bola hacı. Yiğitler. U harflerini yazma Yiğitler. U harflerini yazın da banla yaz at. Bot banlayandır. Yok eminim de oynamız oyun Yiğitler. Her tap bilen yoklar abi bina. Girin de alanı içine o. Hı hı. Aha yakınlaştı. Fight. Fight koçum fight diyem. Izna gol. Izna gol adyla. Yiğitler U harflerini yazma. U harflerini yazsanız da banlaya bot. Chat'taki bot. Hı hı. Kola kaçtı. Oynap verdiler avlara. Hı hı. Saat düştü. Öten yok. Düşmedi. Düştü. Malades. Oňa oňa malades yiğitler. Serdar bilen dayanca köp köp sağ olsun diyem. Karoç yeni Livik açacaktır yiğitler. Reski gelecekler. Reski gelin. Neydi daha Livik. Karoçi 80 42 80 42 0 49 49 kod bar. Eski gelip bilenler yiğitler. İkili olacaklar yiğitler çünkü Yankı'da ağzı uzaklı ettiler. Bra bra oyandı. Ağam azıcık aşağı. Sıra sıra gelin yiğitler sıralı. Şöp maça gitdim ha, ýalňyş maça gitdim ha. Klas näme iýýäň agam? Aý almy ýotynym aç galdym birazjyk alma iýdim. Almalam has neme etýär-de. Hany geldiňmi Nurmuhammet? Başlatjakdyryn. Gelin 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 yiğitler sıra sıra sıra. Täze gelenler bar olsa like atıp abone olmayı unutmayın yiğitler. Risk risk risk. Aşyr däde gelsene, ýylkamyzy görsene, bir goşgujyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Geldim agam, spasiba köp köp. Bolýa. Stil geldiňmi sen, stil? Kung fu. Basdym onda. Ýetişmeseňiz bu saparka sraz gelýänizler. Hemme çykaran wideoňy görýän dos hemmesini like atýan agam sag bol Melisjan köp köp. Sag boluň ýigitler köp köp. Şeýdip bir-birimizi kömek etmesek başga kömek etjek adam ýok ýigitler. Aşyr dadam sen Nur Muhammed. Agam sen pul gazanýaňmy? Ýok gazanyp bolanok ýaly ýigitler. Wideolaryň o izlenmese bir müňden geçmese gazanyp bolmaýar düzük ýigitler. Her atan wideom müňden geçse bir müňden. Yani ondan soň birazcık kazansa bolýar. Kömek edeýinmi adyny hemmelere berjek youtuber diýip. Melis ber ber karoçi imoda paýlaşyň oňat wideolarymy imoda paýlaşyň tiktoka girenler bar bolsa tiktokda paýlaşyň nirde paýlaşylýan zat bolsa paýlaşyň bize kim kömek etýär Naýmnik karoçi siz maňa kömek edip pul gazandyrsaňyz men size her aý iň azyndan iki sany royal pass sowgat etýändirin şunki ýa ýara çekilişde ondan soň karoçi pul birazjyk normalny bolsa şunki ýaly lob açyp zat ederin UC neme ederin UC bererin Bolýa mesele däl aga janyň sag bolsun bolýa ýigitler. Ä türklen youtuberlar näme üçin şeýtýä her karoçi nemede her aý izleýjilerine karoçi 12 Royal Pass, 10 Royal Pass. Olar üçin hiç zat däl-de, çünki her atan wideosyny hem görýärler, hem like atýarlar, hem komment, oňatça bir kommentariýa ýazýarlar. Kyn däl aga. Bir adama pul gazandyrsaňyz size berýär. Pul gazandyryp bilmeseňiz size berilmeýär. Näme üçin o? Çünki arkadaş shit. Her goýýan wideolarym müňden geçse. Soň asta ýuwaş asta ýuwaş her aý iki sany Royal Pass sowgat etýän soň. Video, e, YouTube'a video atanyň bilenem bu görüntülemesi zady bolmasa peýdasy ýok. Da bir video atyp 3-4 sany video atyp maňa pul ber diýip bilmeýän da YouTube'a. YouTube'am bir karoçe bir iş ýeri ýaly da. YouTube'a pul gazandyrsaň maňa pul berýär. Pul gazandyrmasam men maňa nirden pul bersin o? Şoňki ýaly. Hany fight fight fight. Yhlas birini pompalady neydi Yhlas? Uy. Izle diýeli. Ay Yhlas öldürdüler mi? Yok. Neydi Yhlas? Yhlas neydi Yhlas? Yhlas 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 Yhlas. Eee, tapalım ha. Taylamış. Ay. Bärde pompalabilirdi. Yani benim yanında hiç kim yok. Uy, daýanjy. Ýykaýypdyrlar ha. O, molodçik. Malades. Malades, malades. Başga bärde gutardy öýtýän. Başga nirde fight bar? Başga ýerde paka fight ýok. Gürrüňdeşlige diýip otursak bolýar. Gürrüňi diýip. Aha. Nerede bir fight çıkacak ya bak. Oy yıktı. Oy. Orta aldılar, aldılar ötyen. Buraya gir içeri. Orta aldılar. Yanlış yerde durdular aldılar. Yaman yanlış yerde duruyor. Uy. Nike Pro'nu aldılar. Vur solu. Uf. Yaman orada. Bomba geldi. Yetmedi bomba. Yine bir bomba. Uy 20 cana gitti. Ay acan gitti. Maldes. Ot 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 işte. Melih sağ ol köp köp. Videolarına aha 28. komanda geliyor. Şu rush zamanı. Karaoke karşı bastam ona dedik başladım yiğitler. 2K koyuyor karşı sıvaları. Karşı karşı sıvası görebilýänizde 1080p 60 koysanız 16 karşı sıvası. Uy. Solo. Serdar. Uy ikisini almalaydı Serdar'a. Yok değil. Karaçı başka kim aldı? İyi de fight çıkacak o patır. Başka fight yok herhalde. Nasip olsa bu yıl başka yere geçiyorsam halk 16 olacak öyle. Başka yerde fight yok indi. Bulan yakından geçip barýarlar. Aha. Kaan çıkıp durýarlar öýtdüm. Durova çıktılar. Serdar Serez'in Goffing Goffing bolsa zat banlaýar ýigitler oyun. Geç düýn biri banlandy. Yok söz atmıyor oyuna girecek ya. Girsem sonra bir seride oturmaya çıkmıyor. Hilesi var olsa yiğitler oyunun karoçi bu deme olsa o da olsa da lobo olsa da zat banlayandır oyun. 10 minutluk ayda ne ondan. Geçen sefer kayalı. Başka yere banlamana gerek yok. Hoş geldiniz yiğitler tazeler. Bar olsa like atıp bazı olmalı unutmayın yiğitler. Bir sen bir sen like çağız. Ee. Aha, bular fightla atdylar ötene. Durun. Biri bu taýda, beýlekisi nirden bir adam mı? Yok. Yani biri bu taýdamış. Daýanç daha vurup ýatyrlar. Hani VSS'deyiz bir dayanca uzuyla. 20 24 24 16. Hı, uzuyla atýar. Oý arkasyndan geldiler. Bir Serdara süredeýin. Yok normal oynatıyor. Keksik UC salyan bilmedim bar mı yok mu? Bar olayma mümkün. Oy oy Joker ekti solany. Öldürdü da kansa Joker. Neydi Joker? Ha Joker bu taydamış ha. Dayançta bastılar ötyen. Yok. Böyle bastı. Yok başka biri. Ha Jokerler basıp ötyen. Bileme ha şu at gelen var işte. Yukarıdan oynayın. Yukarıdan oynanan buldu. Yukarıdan sürüdüğünün. Ha dayanç gelen. Hani? Raşlayacak kuleler. Raşla atlar. Açıktayız mı dayanç? Uy yukarıdan rotlar. Bile dayanç öyle ki. Evet dayanç canım dayanç daha öldü. Yukarıdan beylekin canı azaltırıldı. Canını azalttırdılar ha. Birincilerdir ha. Aman ha. Malades Joker'ler aldı. Öğren oldu oyun. Yiğitler bileme ha. Al pul işi olandan sonra söz verip bilmeyen de yiğitler. Şunda bar gel şuna var diysem belki onun pulu vardır ya belki yoktur. Doğrusu söz verip bileme ha. Türkmenistan'a mı giriyorsun sen? Keksik. 83 56 83 56 257 Kod var. Eski açılandır Livik yiğitler. Ilawen. Oo, diye. Türkmenistan'da yok mu geçiren keksik? Türkmenistan'da 660 ucu 1,5 milyon nam diýipdiler. Näçe uca geçirecektin sen? Näçe uca? Royal Pass mı alacak indiki sezon? Düzük oynayabilmedik oyunumuza geçilme yiğitler Royal Pass mı, ocuk bucuk mu, pulu zaylama maşkalanıza ziyan oluyor. Yine taňyza ziyan oluyor. Yine taň şu 1,5 milyonu zordan tapýarlar. Tamam şu profilindäki ramkany näde bolmaly? E bu profildäki ramkany bilemem nirden gelenini menem o. Bilemiyorum toşna. Neydi ta ramkalar? Hı. Bilemem nirden gelenini. Bir nemeden alan olmasam, etkinlik metkinlikten alan olmasam. Yok pas. Barbilin özüm saldırıp koyacaktı. Sandık köp açmalı diye. Ha. Böyle ağam diye. Ağam arkayını bul denem. Atamdan pul alamak özüm tapan. Ha. Onda öyle ne açtı ya sen keksik. Onda öyle yiğitler. Onda bir bir zat diyebilecek ki. Hani yiğitler var mı gelecek? Risk riski. Ya yer bilmedikler. Bileme ha toşta. Keksik yok mu da şey yurtta bu tanış bilişin dost yarın. 15 yaşımda diye. Dur garaş gelýän bolýa. Nirde işleýän, näme iş etýän, näme näde pul gazanýan keksik. Yiğitler täzelenler bar bolsa bir san bir san like çyaz gaty gayrat edin gaty görmänjik. Mysal üçin men Türkmenistanda eger zat etýän bolsam nem etmezdim, almazdym. Çünki ol oýny düzük oýnabilmeýän hem pul lutçy sen OJ ýükleýänçäň özüňe oňuşça en başa onjuk böjük al. 1,5 milliona ýok aljagyňa maşgalaňa ene ataňa ber begenip gitýär. Populýarlyk taýda. Maňa haýyş. Melis nirde sen? Barmy şu taýda? Boldumy? Geljek gutardymy? Başlajakdym onda. Kiçijik biznes bar diýýär. Böyle de biznesi. Edebilseňizler ýigitler. Meniň pikirimçe şu. Men näme ajalýan ha. Bu şu YouTube'a başlandan soň alyp başladym. Bolmasa aljak däldi. Edebilseňiz ýigitler. Şu wagt ene tansa kömek ediň. Türkmenistanda pul gazanýan bolsaňyz. Şu wagt döwür ýaman wagty. Şu wagt Türkmenistanda pul gazanmak gaty kyn ha. Doğru doğru keksik. Çünki Türkmenistanda oňa işlene var. Oňa işlemlik zadyňyzy beresiňiz gelmeýär ha. Alam birden köý gitse wagtdan içi zat awlaň. Birden köý gitse zat etse boşuna pul geçireňiz bolýar da. Aha. Serdar bilen daýançlar bärek atladylar ýene-de. Ýok, tanamaýan keksik. Mhm. Fight. Hani? Yukarı düştüler. Serdar birinji etajda mı? Ha, birinji etajda geçip geziyor. Aha. Raşla otyr. Hop geldi. Hani? Gel köme. 12. komanda Serdar'ın dostu. Bu SKS. Arkaya kaçtı. Yok kaçmadı. Ne oynatıyorlar? Bomba sonucu kolye ama. Ay. Ha, raksana bombanı. Joker gel gel kömek et. Serdar'a. Oy Joker öldü daha. Yaptı bitirdiler. Allah. Behu Behudatdan pul sonra sarplap 1 milyon manat azmy youtuber değilsin. Näme gerek? Aha. Agam Emir. Emir kim bilemok. Tanamok. Bärde adam gutardy. Başga nirde fight bar? Uy, bärde yhlas düşüpdiler. Bele. Serdar dagy aldylar olary. Ha, olaram bomba gitdiler. Näme boldy? Serdar da onu al, olar aldylar, olaram bomba gitdiler. Pizdes oyun oldu mu? Görüp yetişmedim abi deyin. Olaram bomba oturttular. Yedinci komandadan biri var. Mekan bulutlu ateş var. Yedinci komanda ile yakınlaşıyor ötüyen. E Arus'ta. Ha Arus var ki ha. Aha. Aha fight. Oy. Oý, malades. Monster. Monster ýykdy. Oý, bomba atýaka ýykyldy. Gaty erbet ol şuňky ýaly bar. Menem käwagt oýunda ýykylýan şuňky ýaly bomba atjak diýip. Bomba atýarkam ýykýar da. Dört komanda aldım. 70 77 diýere. E, bizde wajiklenler bar ha. Benim vazimde birinde de zat yok. Hı. 70 vurdum bunlara. Hiç gittiler ha. Gidene zat yok. Başka neydi fight var. Fight bakalımca yok. Bunlar arka döndüler ötyen. Arka döndüler. Böyle böyle meyilsen haraşa sağman. Uy rezona düştü biri. Aha molotov. Yine molotov. Molotov diýem. Hı hı. Aslında maşyn geçip barýar. Bir bomba. Ýop ty malades. Pizdes ýykdy. Basdyň, raşladyň. Vurdu birazcık. Canı az kaldı. Şunuň ýaly-da ýigitler, raşlan wagtyňyz postoýanny gözüňiz raşa eden wagtyňyz şu çykjak ýerine garap duruňlar. Çykdym resk atar ýaly. O ýana bir ýana garadyňyz pizdes da. Aha. Tarapdan göreli. Gelýär. Jany asla. Uy. Jokerleri geldi. Aldı birini. Bitýärdi bu da. Öý, olaram arkasyndan daýanç daha bitirdi. Bile Pizdes oyun oldu. Hemmesem şu taýda dur da. Daýanç, daýanç ýykyp durlar ötýän. Hani? Daýanç ýykyp durlar ötýän. Aha. Kaldırdı. Zın yine bir tane bomba. 70. İlk ortada kaldılar Nike Pro'lar. Çıkma yukarı çıkma ama. Aha. Onurca kooperatifler. Dayancı rotor. M24. Uy. Bunları ne olur yıktı da böyle. Uy. Bomba bombatı. Azıcık berratan o 80 bitýärdi. Geç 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 otyr. Häzirjik ol. Üy, DP ýaman zada. Hem o bombany başga ýere atyp otyr. Sütýän. Mhm, daýanç geçip ýetişdi. Anay. Hop. 70 rushlady. 70. Öläýme ýene. 2'ye 1 girdim. Ah 71'ini aldı bir beýleki gelip ýykdym aldy 70. Ot ot. İlk komanda aldı hani Haysalli. Daýanç ýokara çykan ha. Daýanjyň gözü bilen görülen. Bombacık. Oy, molotçuk. Pizdes ýanaz. Ay, bir nol bir ýykyp durdular ha. Ýene bir bomba, molotow. Ýandy. Aspro. Ýok, ýanmady. Azjyk bäräge ataýym altyn. Bandajlap otyr. Azjyk bäräge atanym soň ýaman ot bolýar böyle. Geç geç bäräge içdi otyr. Bir-birlerini galdyrypdylar şu wagt. Gaçdy içeri. Yok bundan ziyade ne bulanık bu. Hany? Haýsy chat? Prolarmy, bolmasa daýançlarmy? Haýsy chat? Hany? Seredilen. Mhm. Orada birazcık. Az onu. Bu taraftan seyredilemiyor. Hareket. Bu taraf gyzykly hikaýat. Yani bu taraftan seyretsek. Mhm. Hany? Uy. Ýemeyim de. Diýaman onu düşdüsen bolýar da şu taýdadyr. Häzir çykyly ýöne. Diýip diýaman da. Hany? Alanım şu taýda. Oy, iksam alan da şahan. Hiç gerek bomba zatlar galmady ha. Aha. Oy. Maşını aldy. Düşse. Yiğitler ne sıkı oynarsa. Ay dayanç yok. Dayancı ötene o. Dayanç nito rushladın ha. Bol bu tarafa geçti. Öyle ya dur dayanç. Kısanmalı değil mi dayanç? Bitirdi. Uy, näme etdiň ömrüp? Nol bir. Ýokdy. Maşynda bar ýa gömäý da bir sana. Öyle ýazyr. Malades. Malades itler malades. Oňa durdy o ara maşynda edip barýarka. Patak. Kim atıyor bunu? Gelýän kod ýazarsyň. Geljek. Orada. Livik. Pizza soňa oýun oldum ha ya. Patak etdi M24 bilen. Karoçe. Birinci bastırma açayım. Açtım ikili koydum. Karoçe 84 94 94 319 319 kod 1 Eski gelin yiğitler eski. Şu aynen şunu. Kopyalap. Bastır maç çeçendir niyetler. Kerimov Melis aleykümselam attım dostum yukarıda. 849 43 19. Bastım yiğitler eski. Hadi yiğitler 20 like on like basmak lazım. Sen, sen basılayım 30 like olsun. Pa pa para pa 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 para pa pa pa. Benim bir botum diye. Näme sen adın näme? Nine Nick PUBG'daki. Hani 8 adam gelecek dedik karşılan. Halas nähili bamyň diye. Beyle ondan sene atma. Barzay bizem. İşleri güçleri ezamiler. Tıpı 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 tıpı. Anan risk risk yiğitler. Çağır diye çağır otina. Boldu mu gelecek? Bundan son PUBG Mobile'den benim ismim ben bir botum yoksa da neden ben bir botum? Bilem o. Hani bana mı gelecek yiğitler? Yok olsa başlattım. 19 oldu. Bana mı gelecek? Gelecek bana mı? Son bir adam. Oldu mu? Başlattım da yiğitler. Hop dedik. Flash yokum. Önemzade bile düşünmedim. Şimdi odaya katıldım. Fatih birisiyle ve yenildim. Yenildim. Naim o Fatih bolanda hökman bilet bizde oynayanlar bolmayan daha. Taktişni alana alana gidip oynayanlar oluyor. Oynayanlar Fatih açık bilýärler bar. O Fatihmiş deyip bizde oynayan istatistiklerine seyret istatistiklerine. Bir adamı bilen oynayacak olsan istatistiklerine seyret hökman. Ol Fatih Matih'ine seyretme. Näçe maç oynar, näçe kili var bilýän şu zatlaryny seyredin. Ana onda son o da oyuncu şu andan belli oluyor. Oy my god. Jesus adam kendi düştü. E, yan pompaladılar abi yine. Kim pompaladılar? Serdar gitti bir pompa. Aha, ýene bir-birlerini urýarlar. Oý bärde fight gidipdir. Uy pompa. Pompa da ýamandyr ha, kän zat etmäň pompa bilen. Pizdes kaska branžetiňiz bolmasa bir gezekde dommaltýa. Mhm, bular raşladylar. Uy. Ozi Serdar boss aldy. Bu tarapda. Ay bitiräýdä Serdary. Malades. Näçe leşi bar Serdaryň? 2 leş, 2 ikisinden birisi däýdi. Aha, raşlaýarlar öýtýän. Tümay bilen Zara. Raşlap ýatyrlar. Bomba salacak oldular. Bu tarapdan başga bir komandayla oy garıştı verdi. İki öýde de adam vardı. Üç öýde de şu adam. Hı hı. Bomba. Furu Beyli bu uzun yıktı birini. Uy dayanacak ana uzun ha. Ya başka yer yıktım dayanca. Bilem o. Bu olsun yıkat yaratacağını az. Kaldır riski. Basýarlar. Basýarlar, gelýärler. Geldi. Geldi. Yetişti. Oo. Oy, malades, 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 malades. Karoçe, Aspro'nu bay e, ýykypdyrlar. Bärdäkiler näme boldy? Zarany öldüripdir Lemon komandasyndakyny. Raşlajak bolup ýatyr. Uy. Serdar aldy. Serdar gitdi bomba. Malades. Name Lord 70 gapdaldan urýarlar. Time bile ýeke özi galdy. Zara dostuny öldüripdirler. Hani 70. Lord'un jany Aha. Buralar raşlajak bolýar aýtýan. Aha, birazcık orada. Uy, buralara iki gapdaldan urýarlar. Raşlaýar şu wagt. Raşlap ýatyr. Hany? Uy, bezin baçok. Oy, aynı çıkarıyor arkadaşlar. Uy, malades. Gösterme arkandan vuruyorlar. Ah. Arkandan häzirjik olmalydyň hiç çykmaly zaten şu tarapda çep tarapda duraýmalydyň. 70-iň ýanyndaky dosty gitdimi ýa? Ýok. Saýlamış. Lo, lo, lord, lord, lord ölen ha. Ölüpdir, ölüpdir. Aha, bomba zyňjak o. Raşladylar. Hany? Öldürdüler. Darkansa. Aha, ýakyn bu tarapda. Daýanç dagy bära gelipdirler. Bu tarapda adam gutardy, bu tarapda adam gutardy. Daýanç daglar ýakynlaşypdyrlar. Ýagny göreli. 7-nji komanda ortada galjak öýtýän. Aha. Daýanç urup başlady birini. Uy, ýaman ilk ortada galdylar. İlk ortada galdylar. Bizde serme bäri o serde. Uy, Aspro. Nike Pro ýykdylar. Aspro adam janyny doldy şu wagt. Hany näme etjegini bir seredilen. Başlayacak kolyalar öýtýän. Bomba molotov atdy. Uy. Täzelenler bar bolsa ýitli like atyp ada olmagy unutmaň. 30 like ýetireli ýitler 30 like. 20 like bolup dur. Aha, arkadan Muhsin daýy urýar. Nike Pro ölerim keýinde. Boldy indi galdyryp bilmeýär Pro. Bir ýana çyksa-da bir ýandan urýarlar, bir ýandan çyksa-da bir ýandan urýarlar. Galdyryp boldy. Ah, Nike Pro'nu aldylar. Dayanç dağlar çektiler. Oy. Monster vurdu. 20-24 bilen. Anı göreli. Kaldırdı. Aspran näme çekole? Aspra oraya at. Kim bu? Ataşka mı? Ataşka mı? Aha. Monster'ın canı az. Oy, Aspro. Ne ettin o? Bir kokteyse bulam öyle hazır. Sen bu sen molotov mu bomba mı? Maloçik. Aldılar. Üstüne daşlan olsalar bir, bir adam ta belki de alıp bilerdiler ha. Katı de yanlış oynadılar. Naim ne ya Naim. Muhsin de aynı ama lan yatır. Kolay düşse alayın diyor. Gördün dayancını. Gördün ötken dayancı. Aha. Muhsin dahil kim vuruyor ha? Aspron mu vuruyor? Täzelenler bar olsa like atyp agza bolmagy unutmaň ýigitler hoş geldiňiz mersi täzelenler bar olsa. İki komanda bir birden galdylar. Hani Raşlar atıyorlar şu an. Haspa ocağını doldu. Neyman yukarıda yatıyor. Hı -hı, daha önce kadar çıktı. Bir zaten çıkıyor. Bulutunu seyrediyor onu. Hiç yerde olara seyrediyor. Bir yüzüm kusu var mı? Aha. Boss oraya. Daha önce 24 çek karışıp dur Şubat. Neyman yukarıda hiç kim görünmese yat yere. Kıymalı aynı değil yok. Aha. Yiğitler bundan sonra açalım açmam mı bu? Anket vereyim. Sonlandır bu anketi. Tez anket. Ne bulup yatıyor? O da önce canı giden. Yok o tayda değil. Biraz anket vereyim size. Näme boldy? Aldylarmy ýa? Bu M24 lan alaýypdyr ha. Naýmyn gelýär. 1 minut. Ýigitler karoçe anket doldurarsyňyz. Oý. Hmm, zat nire etdi Naýman? Ýaman gaçýan abla. Kaç 3-4 sansına gyzykly bolup dur. Daýançlar birinji ýer bolarmy keýin da diýip pikir etýän ha. Siz näme pikir etýäňiz? Zaten şu oýundan soň serederin ankete. Bilal soň gelýän hemme kim alamok a sen alsaň soň beýlekilerem meni al da meni al diýip başlaýarlar. Alamok a Bilal gaty görme. Stream nädip çekjek ol? Şu wagt hazir ýeke özüm a sen alman bilenem näme bolar diýen. Ýa girersiň oýnarsyň da. Ankete seredeýin. Noba dowam diýen normal klasik bas diýenler bar. Ýigitler. Men geljek häzir. Elizimi goýup geljek. Bizde sus bolup başlady. Geldim chat. Daýançlar aldy mı? Ýa Neýman mı aldy? Sereden. Vay. Oýundan çykaryp taşlady ha. Näme diýýär? Kim aldy ýigitler? Chat. Daýançlar aldym Neýman mı aldy? Bilemok ha şu wagt görkezen oňa mende. Meniň pikirimçe basmaly etler näme diýdiňizler çünki ambar basaly bir parti menem oýnaýyn ondan soň zat basarsa çünki adam almada ambar basaly. Hani gelinler yiğitler. Karaç kod verin. 86 65 86 65 725 720 125 kod 1 Ambar basaly karoçe M24 ondan soň çykarys. Klasik dowam ederiz. Näme diýdiňizler? Eski gelin benim bir parti basayın. Ondan sonra karaçı 12 açeli zada çeli klasik basarız. Täze gelenler bar bolsa like basyp ýitler like iki sanjyk like ýetenek ýitler like iki sanjyk. Aha M24 dayanç. M24 M24 ýitler basdyk. Dayanç şundan soň zat etýäs. Normal klassiýa basarys bolýam. Lo basjak ýa Bir normal oýun oýnaly. Emirim nerede? Bulut. Men bunimde yo bulut. Elikimde o. 24 alaly. Salam aleyküm abi. Let's go. Let's Aleyküm selam Salam yiğitler. aleyküm. Näle unutmuşsunuz? Gördüm Owansyn. Ay bolja bize The mahsus. blue team has scored for the first time. 3 nomer. Şalo. Awa. Atma atma atma. Target down. Bor men bunimde zat ýokdur. Kar oýnaýjak M24 ýok. Oyna oyna kar oyna. Sniper oyna. Yani atma. Sniper oyna. Diýdim men. Killing spree for the red team. Kerimov indi boldy etjek otuna. No mercy. Kar diýýärdi bilen o. Nice shot. Cover me. Yani 3 kill zumara. Gel sana men bir kilim ma. Expired. M24 alayım. Reloading. Killed. Enemy down. The blue team is Bye in the bye. lead. Bir kilo tuğun ama gün Ya ben oynamadım ama bir kilo. Şunu alıyorum. Dead. Killing spree for the Dä, Kongo çykaryp etmedim The dä. blue team is unstoppable. Enemy down. Nice shot. Clear. Dead. Reloading. Killing spree for the blue team. Great. Oynatdım. You're about to win. Ekrana The nokta red team doesn't have a lot of time left. Target down! Cover me! Oynatdım. Blue team victory. Отличная работа! Run out. Aa, boş. Boş. Aha. Друзья, doly. Zat basjakdyr indi ýigitler. Bir de şimal olara. Daýançjan. Bir de söýsene. Näme orun ýa? Näme oldu? Ay vur vur. Gelin barbara. Hany zat basalan gel normal maç bolsa da ikimiz sowara. Ya Hasan. Çıkayım diyor tine bırak. Näme üçin sowukmy? O azıcık işlem malı. Hmm, bolýa bolýa. Bolýa bolýa. Habarlaşýas onda. Bolýa men basaryn onda ilki özüm. Bolýa bolýa. Böyle böyle. Habarlaşýas Tamam. onda. Da. Böyle. Ýigitler, men ýeke özüm. Karaç şundan bir basaýyn. Ne bolup ýatyr daşara? Bir şimal bolup ýatyr. Ýöne maňa şimal gelýän şimal ýok ha. Möjekleri söyler iç. Ay. Menem bir zat eden ýitle bir 5-6 parti basyp ondan sonra çıkarım bir one squad basayım dedim. Basacak geldi herhalde. İnsanlar yine basıp ondan sonra basarım. E, oyun başlayacak geldi herhalde yiğitler. Maymun. Hoş geldiniz yiğitler. Tazirlen Barus like atmaz olmalı unutmayın yiğitler. Babaç oynaşalım brat. Yo oynaşacağız. Oynaşacağız. Melen o yiğitler. Atıyorum ben. İçime. Klasik basayım. İçim usta var. Of gele o sıra akşam ay soğuk akşam al. Ee, Muhasebede ne oldu? Toyna burada da ol oturuyor var öz özünden duruyor. Ya klavyaturalar myşkany almaşmaly boldum näme boldy? O taraf bolup ýatyr özi. Düşüner ýalak däl. Vanna Scott diýem. Caner, Ömer. Hajy. Kafkas. Reis, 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 Şon reis. Biznes gelýän bara söyle gitmem mümkin häzir. Mhm, gelýän baba. Hoş geldiniz ya. Kaldırmana elli Ay iyice içeriden ikisi çıktı ha. İçeri girey mi? Seret komandosu da öyle. Özüm yanlış ettim de häzir. İçeriden lootlanmalı maçı. Bu sefer. Lootlanıp girer häzir. Täzeden. Şöyle biraz çağıralım. Gel yere. Eğer çep tarafta çıkmadık kusurundaki bir kaldı tutma. Onda ise ama bile safety da ne biraz jeton ne kaskı hiç sat yok da. Ha boldy lobbini oýduk bir meýdanda çetimsin boldy. Ben Gaming Musti Mirza Kral içi. Biz de sağdan kenarları. Normal aracı yok. Yine aracı yok. Öyleydim etken. Aracı vermeden öldüm. Vermedi. Ver aracı. E aracı var kilo. Mitok olan dostum. Oy işaret şeyim. İşaret şeyim vardı yara. Näme Dilşet? Ay göreýin onuň boldy şeýle. Botlara baka diýmäýin. Ha. Dura indi şemal gelip başlady. Nädip ýykylmadyň ha? Serede şunu vurmasa şunu yıkıp durdum. Şunu vurmasa şunu yıkıp durdum. Hezle deyip. Ecem bilmedim ne aşağı takını. Bak. Han chat gelin ay normal oynayanlar var olsa basalım. Bular basacaklar mı? Bular alan yok. Ýaňkyda seretsene. İlk sen birden çykyp buraydı ha. Bolmasa at beýleki 3 sekund soň urana soň ýykay ýykyp geçip ýetişerdim. Dostlaryň sesini ýapaly. Normal ya. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. Kill. Reloading. Expired. Clear. Cover me. Reloading. Ay! Ýogum gutardy. Nice shot. Ağzım içine bomba ağzımdan malades o. Yatmalı da öteyene yatsam bile pırsel bulaşar odur. Basýana gitýän tarapyndan gidiyor. Yatsam pırsel bulaşar o basýana. Expired. Killed. The blue team is in the lead. E? O nädip bolmady? Lewapdan dost. No mercy! Lewapdan dostum diýdim ha. Yok ben maske sıkıyorum dostum. Cover me! Reloading! Great. You're about to win. The blue team is about to win. Bomba. Reloading! 99. yıl. Ya myşka tutkaly atayım oýunda bir bok köp atayım. Blue team victory. Dürbün açýan bilen, dürbün yapjak wagty izlejim dürbün açýar bilen. Dürbün aç aç koyuyor ha. Ya myşka da ya başka bir zat değil mi ha? Ne hemen elleri. Elimi öğreniştirelim. Çıtı. Düzük bolan oýtýan. Eke bir gepim yok. Oynayışınızda pizdes. Sağ ol dostum. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. Ee, bomba. Vay bu neyden çıktı indi? Taşkent City diyor ha. Reloading! Vay. Target down! No mercy! Zaýbalatla bomba atyp bilen. Dead! Nice shot! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! The blue team is in the lead. Nice shot! Reloading! Bomba. Dead! Branca tutardı. Killing spree for the blue team! Yok Game Lab'dan oyun. The blue team is unstoppable! Great. You're about to win. The blue team is heading to a perfect win. The blue team is unstoppable. Bala öldüm. 71. Oyun. Blue team victory. Cover me. Ey onu mi näçe? 9 mu? Mahves. Näme oýnaly, näme oýnaly? Hiç zat oýnasam bilen. Potres ötürüm sizdeki tren bolsanız näçe dolar ötürdünüz? Diňe Royal Pass aldım. Başka zat almadım. Näçe dolar bilmeýän. Karoçe 300 mi 400 mi Royal Pass aldım. Oh. Gelem şişler yiğitlere efir öçürce. Var mı diyecek koyacak soracak sorunlar yiğitler. Tugay Gök. Yok götürecek ya bak. Bir gün geler ajalym, pikir etme gaçaryn, Ýiter durmuşyň açary, soň agarar saçlaryň, Öçür Aha gözleriň nury, efir el öçürecek o aýaklaryn. bana. Öçürelikler. Evet yeri karaoke basarız galanma. Bolýan diýipdir. Habarlaşýas özüňize oňatja sürüň. Gelen üçin köp köp sag boluň. Habarlaşýas ýigitler.